Dinozda. Ayın 16'sı gece İran'da halk bilen polisiya güýçleri arasında son derece gazaply çakmışyk çykdy. Çakmışykda köp sanda polisiya işgärleri öldürilendigi habar berilýär. Halkyň arasyndan bolsa 2 çagy we 5 adam öldürilendigi aýdylýar. İran hökümeti bolsa ol öldürilen adamlary terroristler öldürdi diýilen ssenariýany öňe sürýär. Ölen polisiya işgärleri barada bolsa häzirlikçe hiç ýyly habar berenok. İranda dowam etip gelýän protestlere 6 hepde boldy. Bu 6 hepdede halkyň içinden 384 adamın rejim tarapyndan öldürilendigi insan haklaryny goraýjy toporlar tarapyndan aýdylýar. Emma öldürilen polisiya işgärleriniň sany barada anyk maglumatlar ýok. İran rejiminiň öz içinde mundan beýlek rejimi öňkü saklap bolmajagyna ynanýanlaryň sany köpelýär diýip siýasat bilermenleri aýdýar. İran hökümeti gün geldikçe awraýdan düşýär we diňe dayanan döwlet düşünjesi İran halky tarapyndan kabul görülmeýär. Bu hem İranda molla rejiminiň artykmaçlyk edýändigine işaret edýär.